erhileylen hakkında bir kıyskaca kamil purmana aydıptır. Deslap şol Peygamberimiň derman sözüni hyzmatyňyza ýetireýin. Izinden şonu açıklap, şonu giňeldip, şonu şerh we best edip Allah köklüdüğünden belkim şu mahal erhili ne kadar toyken şu ullerde belkim şu mahal erhili la hayırlanadı. Yine bir gaytar men öz yüregim isteýän zady bir düşümli jawan oglanşylary ýazyp älim jahany ýaýratyp bilse de Hudaý şol iş eden adamy cennete firdevs bersin. Geleyli Resulullah aleyhissalatu vesselam hutbe-i şerifesinde Arafat meydanında zinanalyň hakyna tapşyrypdyr. Bir neçe gurrunlara geçen hefte Peygamberimiziň gurrun geçti. Biri-biriňize hormatyny saklamak, Mekkeň hormatyny saklamak ýaly diýdi. Emma ondan sonra ey adamlar diýipdir. İttaqullaha Teala wastawsu bin nisa'i hayran. Allah'dan korkun. Zinanalyňyza ýaxşylyk edin. Yani näme ýaxşylyk edin? Yani zulm etmeň. Yani zulm etmeň. Yani zulm etmeň. O zamanda bir toforları zinanalara asan hak bermeýänmişdikle. Dede doğan er ölse meselen mal verilmeýänmiş. Ya bir tofor yerlerde adamsy dünýeden geçti zinanasyny otlap goýberýänmişdikler. Er ya ölünden soň zinanaňda ýaşamak haqqy ýok diýip. Uşuňa meňdeş ýene daýdýan ey alem jahanda ýaşap berildi. Beşeriyetin tarihine ahlakta tek bulan Resulullah aleyhisselam evvelin şahsi ki şu milletin içinde zinanalyň hakkını keplen beyik insanla. Adamla deyiptir, zinanalara ýaxşylyk edin, yani zulm edmeň. Zulm etmejek bolsaň näme etmeli? Hudaý näme buyurýan bolsa şonu etmeli. İnşallah işte açıklarız. Peygamberimiziň derman sözü. Bir benden qyzyny Hudaýyň adyny tutup, elinden tutup öýüňize götürýäňiz. Nikah kıymakda Hudaýyň adyny tutup, hem elinden tutup öýüňize götürýäňiz. Fakat eriniň ýaxşylygyny göz tikipdi, şol zinanak ýaxşylyk edin, oň hiç zady ýok, eriniň ýaxşylygyna mätäç bolup durdy. Erliň haqqy badyr zinanalarynyň beraberine. Yani bir neçe zat zinanalyň wezifesi eriniň beraberine we bir neçe zat erliň wezifesi zinanalarynyň beraberine. Erhili nikahda nikahdan öňçe ene däde ýok bolsa dogon ağa, ýok bolsa bir owaň ýaşulsy, bir owaň ahuny nikahdan öňçe terbiýet bermeli. Hem şu qıydı oğlan şu dinana nikah ýyljaga, o hem erkege. Näme diýmeli? Hey oğul diýmeli, hey gyz diýmeli, hey wallim diýmeli. Jahan oğlum, jahan gyzym. Nikah ýyljak bolýa, yani sen boýnalýan men şoň dinanasy boljak diýip. Yani sen boýnalýan men şoň äri boljak diýip. 2 ay, 3 ay ýeteli gaýrat et. Şoň ýokuş bolýan zatlaryny bilip de şoň ýokuş bolýan zatlaryny etmejek bol. Hem gelini hem erkege tapşyrmaly zat awwal şuda. Äriň kılygyn tap şoň ýokuş bolýak zatyny, ýokuş bolýan zatyny falan ýylar bilen gatnaşma diýse, bilesiň gelse delilin sonra ay bena şoňa gatnaşsaň imanyňdan çürim. İmanına verer mukadiyen ya şoňa meňdeş bir zat diýse ya men hulasa tebigatym harap bolýar ya palan wagtda şerik çykma ikinniň sen çykyp ýörme berdişetden erti bilen çykaga ya şoňa meňdeş zatla odul enata terbiýete aýtmaly äriň dinanaň ýokuş görjek zadyny bil şonu etme tez zindigi dogry bolar ýaly. Şalay diýen gurrunmy kafir da kabul edýär, musulman da kabul edýär.